Assalamu alaikum Türkmenistanlar, assalamu alaikum dünya Türkmenleri. Ben Hıdyrov Kakımrat, Türkmenistan Halk Hareketi'nin Türkmenistan Demokratik Sayılarının kurnağı. Aziz adamlar Türkmenistanlar. Bilişiniz ýaly, devletin azaları hem Türkmenistan'ın halkı öz isleği boyunca Türkmenistan'ın içinde listovka ýaratdylar. Şu listovkada konstitusiýanyň maddalaryny çap edip. Bu çıkış, bu dimarş diýsem bolýar. Bu BK'nın prezidenti daş töründekilerin hemmesini titretdi. Titredinem doğru sebäbi bular hemme güýjüni, hemme yatan ýaçeýkalaryny turuzdular. Bütün devletin karşısına ýöne tak paýyş sözler şyltagat otyrlar. Her tarapda. Ýöne biz o zatlary taýyndyk, biz öňünden dil döwüşdik, biz hiç kime jogap bermeýäs. Gönüşü Türkmenistan bilen işimiz bolar. Indi men sizin dikkatinizi aýdasym gelip otyr. Ine siz Türkmenistanlylar. Siz gördüňiz daş töründe Воздушный dedi, Morской dedi, Nazemny her hili Türkde protest boldy. Bir zat şondan netije boldumy Türkmenistan için? Ýok, Türkmenistanın içinde bu hezil edip gülüp oturdy. Bu BK'nın prezidenti. Bu guş kelle de diýer ýal dälmi häzir. Sebäbi ol bizim üstümizden gülüp otyr. Biz guş kelle diýär. Sebäbi daşar ýurtda biz hereket edip otyr Türkmenistan. Olay diýe Türkmenistanın içinde ýör. A bular Türkmenistanın daşynda hereket edip otyrlar. Ýok, devlet diýende biz şu informasiýonly prostranstwa çykyp men tanqidlanda bir Türkmenistanın içindäki halky oýandyryp otyrys. Halkam oýandy. Her öýde, her nemede, maşgalada hemmesi şu guş kelläni bar, her hili paýyş sözlerini söýüp otyr. Sebäbi halkda çönük ýok. Sen baş tutan bolsaň, ýol başçy bolsaň, çykyp halka üçünçilik etmeli. Öz keyip sapaňda ýörmeliler, maşindan çalyş bu maşinemi, böküp ondan bundan. Bu halka eskermen, tupan olanda barma, bir gezek däl, iki gezek adamlar, bir ünüsü beriňler. Birinji gezek bolý, äý beýle bölüp nemedendir, özüni ýitirendir diýip aýtsam bolý. Ýöne iki gezek tupan boldy, iki gezek barmady. İki gezek barmanda halkam bir netije çykarýar. Bu hakyky halk barada oýlanyşyna diýip. Başga belaweter boldy, bu onuň nemesin ýok. Dutarna da. Ur işi şu özüni keyip sapada ýörmek, öz maşgalasyny keyip sapada ýörmek üçin her zat, her usul döredip otyr. Türkmen halky barada hiç sadedy. Min lowly dogany öz ärleri dip ärdiýärine oýnaşlaryny saklap otyr. Ýurdun hasabyny. Ýegenleri adamlary zorlap otyr. Men adamlary zorlap otyrda indi tapawut görem edemek. Erkek mi aýal maşy? Bular uje kellesi giden erkekler hem zorlap başlapdyr. Men size aýtja zadym. Şu zatlar halk öz ýüreginden geçirip bir hereket edip başlady. Indi hereket eden soň bular yatan ýaçeýkalaryny daşa ýurtda galdyryp bular devlete barada her hili zat oýunlar geçirip otyr. Siz özüňiz ünüsü bermeli. Soňky geçen wakalarda devleten wapşe otaýa goşulan zatlar ýok. Ýöne şo zatlarda devletene günäkarlyk otyr. Indi adamlar düşdi. Adamlar düşende öz üçin düşýär. Öz bähwidi üçin düşýär. Öz bagtyny üçin düşýär. Ýöne devlete bu zatlar barda hiç kime beýdik goýmaz. Ýöne şo taýdan ýurtdan gelen habarlar boýunça devlete şo taýda rupur bolup çykdy, aýdyp, "How çykyň mitinge" diýip. Sebäbi halk sorap otyrsa. Biziň nemämiz ýok. Ýagdaýymyz ýok, bütün Türkmenistany ýaýradyr ýa. Siziň daşa ýurtda bütün Türkmenistany ýaýradyr ýagdaýyňyz bar diýip. Şu YouTube'un üstünde. YouTube, TikTok bar. Indi Türkmenistanlylar. Siz görüp otyrsyňyz. Sizin çağalaryňyzy tutsaýdy otyr. Sizin çağalaryňyzy ýenjip otyrlar. Aby maşindan böküp
ahal teke bedevi aylanyp barıp açayım, o totalizator, o neme atların arasında bäsleşip geçiri halk barada oýlan şuna. Gaýta indi milisiýa işgärleri indi, milisiýalar indi, polisiýa işgärleri. Indi siz düşündüňizmi? Siz buyruk boýunça, biz buyruk boýunça işleýäsä diýip aýtdyňyz siz bize habar gelince. Şu Wahhabit diýip adamlary sakgaly bolsa, moly neme Kur'anly bolsa siz şonu arak içirip, sakgallaryny siyirip, her hili adamlaryň üstünden izdiwas edýäňiz. Siz buyruk boýunça işleýäňiz diýip aýdyňyz. Siz buyruğunuz barmy? Ýazylan buyruğunuz. Kagazda. Ýok. Indi sizi bara bular bu prezident, bir kanun. Şu Türk'ten şikayet gelen bolsa, Saudi Arabistan şikayet gelen bolsa, şu musulmanlar azar veriňiz diýip. Indi sizi bara hemmäňiz jertwa berip otyr. Siz vepaly bolup bu prezidente gulluk edýäňiz, ol gerekli wagtynda sizi satyp goýberýär. Ine uruş söwüş gidip otyr. Siz öz baş tutuňyzy vepaly üçin gidip otyrsyňyz. Ineme yarakly atışyp, nemeli gylyçly çapşyp. Bu soňdy görüp otyr, başga bir size azar eneme, oňa aýdy sen şolary satsaň, sana iş sat bolmaýar. O satyk kaçky diýe da. Şöyle de ýagdaýlar polis işgärleri size. Indi düşündüňizmi kimi gulluk edip otyrsyňyz? Wayennalar size de değişir solar. MHM aýdasym gelen. MHM diýen ýalym şöyle neciz adamlar. MHM barýan özüni MHM diýip özüni pagon götürüp korçka görkezýän adam iň barp ýatan haramzadalar. Haramzadalar diýende men düşünüp aýdýan şo sözleri. Sebäbi haram süýt içenler. Halka haramlyk etse, halka dönük etse haramlyk şoza. Yönetek men aýdama gijesine barıp juznak koyun öýlerine. Türkmenistanlılar. Eziz vatandaşlar, Türkmen halkı. Türkmen halkım deyip, eziz halkım deyip Sapar Tilkay diýdi de. Yani eziz halkım diýer ýalda, действительно eziz halkymız. Sebäbi sizi gadryňyz bilmän neme baş tutan действительно barp ýatan haramzady. Sebäbi Türkmen halky Türkmenistan edip otyr. Indi Türkmenistanlılar eziz halkymız. Haçana çytacak bolýar. Men size öňden aýtdym. Giýjesine köçeler sizinki bolmaly diýip aýtdym. Şu giýjesine köçeler siz alyp bilmeseňiz öz eliňize. Bular gelip öz haramzadaçylygyny edip oturarlar. Haram işlerini edip oturarlar. MHM işgärleri. MHM işgärlerini hemmäňiz bilmeli. Na periuçot familiýasy boýunça haýsy domda MHM işgärleri ýaşaýar. Çağların, zatların hemmesinde periuçot bilin. Şo arada sebäbi habar verin bize. Biz şolar arada bärde maglumat ýygnap otyr, terroristik organizasiýa edip bütün dünýä iglan edesimiz eli. Edersem şo zatlar. Eziz adamlar Türkmenistan. Indi wagty geldi. Wagty geldi, bu rejimi bara. Bu rejimi öz çağlarınızı vermelidir. Gyzlaryňyz vermelidir. Bu rejimi karşılığı görkezmelisiz. Hakyky karşılığınız görkezmeli. Özüňiz bileňiz näle karşılık görkezýäňiz. Beýdip ýaşap bolmaz adamlar. Türkmenistanlı. Daşa ýurtdakylar bara. Kim goldak eder? Kim paýyş sözler atar? Kim şyltyk atar? Olar bara özüni neme sırrını görkezer. Kim tarapynda, kim kime satylandygyny. Ýöne menem inamym bar, daşa ýurtda köp türkmen öz raýatlarymyz bar, iýdeşlerimiz bar. Köpsi sizi goldardy Türkmenistanyň içindekiler. Biz ýaly sizi goldars. Şöyle gokmahal turzors. Bütün daşa ýurt edaralarda. Biz ine daşa ýurt halkara ýurt neme edarasyny daşa şolaryň nemesi işlegi boýunça bizi goşanakly.
Yönü biz tanqyalı barıp otyryş şota. Tanqyalı giyip otyryş şota daş halkara jemgyýetler. Sebäbi büweýdip ýaşap bolmaýar. Bularyň köni afilirowny orşa aýdyp otyr. Köni näme diýen bu? Pravazashitnikler bilen işläp bolmaýar. Sebäbi olar köni döwürde galan pravazashitnik. Bularyň ukyplary ýok. Täze ugul. Halk oýandy. Halk galdy. Ýöne türkmen halkymyz. Indi öz wagtyňyz öz eliňizde. Biz şu rejimi hakyky garşylyk görkezmeli. Ve hakyky garşylyk görkezende men size öňden aýtdym. Şu MHM işgärlerini atmaýat edip goýun. Şolary birinji oçuk. Şolary bara izolir etme. Köçeler sizinki bolmaly Türkmenistan. Eger biz şo zatlar etmese bu näme diýen bu? Uş kelle bu maşinden minip, o maşinden gidip barıp o stroykany açyp, bu stroykany açyp o Türkmenistanyň bar gaznan pullaryny iýip gemirip oturar. Sağ olun. Netije edin Türkmenistanlar. Sağ olun. Indiki görüşümüze çeli.